Kän gelinler bar, her enesiniň ýanyna baryp gelende ahlagy üýtgeýär-de. Ulakan zenana özüniň gyzyna biderek zatlary öwretýär. Şu öýüň içinde mähebbet etmez ýanak, gaýynenesine mähebbet etmez ýaly, ärine mähebbet etmez ýaly. Şuny asyl akyl kabul edenaka, onda-da il-günüň içinde bol bolýan zatdaş. Zenanasy her öýlerine ötüp gelende ahlagy üýtgeýär-de. Her öýlerine ötüp gelýär, ahlagy üýtgeýär. Nä enesi şoňa biderek terbiýet berýär. Gelniň wezipesi enesiniň kebini gulak asmaly däl şo jüre ýerde. La ta'ata li mahluk fi ma'siyatil halik. Pygamberimiz aýtýar, Hudaýa günäkär boljak ýeriňde hiç kimiň kefini gulak asma diýýär. Ene-ataň kefini gulak asma o jüre ýerde. Ýa ene-atasy aýdyp otyr, azajyk ýerde gyzyň, gelniň ene-atasy. Bir zat bolsa, çykda gaýdyber gyzym diýip aýtýar. Aýtmaly kep däldir ene-ataň. Ulakan aga, aýtmaly kep däldir. Hudaý üçin iman, pygamber, Kuran pygamberyň gürrüňinden aýdyp otyr. Ol bir gyzyna bijirek terbiýet bermek gaty kyýamat mesulyýeti bolar, heý bir Hudaýyň ýanynda utançly bolar. Zol edepden, hormatdan, sylagdan oglanyň-da ene-atasy terbiýeti berip durmaly. Hudaýy ýadyňdan çykarama, kyýamat bardyr, zulum edama, bija ezýet berama. Gyzyň-da, gelniň-de ene-atasyny terbiýet berip durmaly ogul-gyza. Amma o terbiýetli-de ozal berlen-ä toýuň hemme zady gaýgy, Gyzylyndan, toýundan, mährinden, harjyndan, emma edep-terbiýesini hiç gürrüň edilenak, ondan çümde doly gürrüňle bolup otyr. Bir zat narahat ýele bolýar. Oň bir şerigat näme diýýär, Hudaý pygamber näme diýýär? Onda gulak asanak, kän oh narahat ýele düşüp otyr.